وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قال إني أعلم ما لا تعلمون. Yad et ey Muhammed, sen perverdegarın feriştelere aydan vaxtını men yerde halife halq etjek. Ferişteler ayttılar, aya yerde fesatçılık edip yerde kan dökjek zadını halq etjekmi? Ve halayınki biz sen hamdyňa meşgul bolup sana tesbih aýdyp seni nalaýyk zatlardan pakleýärs diýdiler. Şonda Allah tebarek we taala şolaryň jababynda aýdypdyr: Tahqiq men siziň bilmeýän zatlaryňyzy bilýän diýip. وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ فَقَالَ أَنبِئُونِي بِأَسْمَاءِ هَؤُلَاءِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. Allah tebarek ve taala Hazreti Adem aleyhissalam'a tamam eşyaların atlarını ta'lim berdi. Ondan soň şol eşyalaryny feriştelere nişan berip aýdypdyr. Şu zatlaryň adyny aýdyp beriň, eger dogrusu bolsaňyz. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ferişteler aýdypdyrlar, Hudaýa, seni tamamen alaýyk zatlardan pakleýärs. Biziň üçin zerre ilim ýokdur, meger öz bildirmeňde bardyr. Tahqiq sen tamam zatlaryny bilgüjüdirsiň we hakimdirsiň. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. Allah tebarek ve taala aýtdy: Ey Adam, tamam eşyaların adyny şu feriştelere aýdyp ber. Pes wagty ki Hazreti Adam feriştelere eşyaların adyny aýdyp berende Allah tebarek ve taala feriştelere hitap edip aýdypdyr: Aya men size aýtmadymmy? Men yerde we asmanlarda sizden gaýyp zatlaryny bilýändirin we siziň aşkar edip aýdan zadyňyzy we içiňizde mahfy tutup aýtmadyk zatlaryňyzy bilýändirin diýip. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ. Ey Muhammed, yad et biziň feriştelerge Adam'a secde edin diýip aýdan wagtymyzy. Pes ferişteler fawry Adam'a tahiyyat secdesini etdiler, meger iblis etmedi. İblis Adam'a secde etmekden gaçdy we tekebburlyk etdi we kafirlaň jumlesinden boldy. وَقُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ وَكُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا
وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. وبز آدمغا aytdyk: Ey Adam, sen we sen hemseriň Hawwa cennetde sabit bolun, oşonda karar tapyň we cennetiň miwelerinden iň bolçuluk we giňişlik bolan cennetiň kaýsy makanyny isteseňiz size azatdyr. We şu daraxtga ýakyn barmaň. Eger şu daraxtga ýakyn barsaňyz, onda ikiňiz de zaliminleň jumlasinden bolarsyňyz. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. Pes şeytan ile Hazreti Adem bilen Hazreti Hawwany özünün vesvesesi bilen cennetten daş etdi ve şolaryny bolýan nimetlaryndan çykardy. We biz Adam bilen Hawwaga aýtdyk: Ýere iniň bir-biriňize düşman bolan halyňyzda we siziň üçin ýerde karar tapmaga jaý bardyr we zindigi etmäge neflener ýani zat bardyr. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. Pes Hazreti Adem özünün Perwerdigarynyň ilham eden kelimelerini kabul edip aldy we şol kelimelerini aýtdy. Pes Allah tebarek we taala tawbasyny kabul etdi. Tahqiq Allah tebarek ve taala tawbalar kabul etýän we bendelerine rahimli we şefakatlidir.